Bir kişiye Hazreti Ömer radıyallahu anhu aytgan ekanda, sen namaz okumaysınmı degende. Nelam okup depti da. Men jumuşum bari oňdan gelip turgoy degende. Nelam okup men onu. Söýtse Allah'ın farzı, jagı. Moýnundagy farz dese ol ananda esepdiýdi ekende ol. Eger Hudaý ursa diýdi ekende, o wagtga diýip meniň jumuşum bari ters garap keteti edi go. Demek Hudaý urmadymy? Meniki durus, men namaz okup ne kılam diýdi go ja. Sonda karasaňçy ende Hudaýyň kudretinde. Ütüp esepdip жүрген adamda köp eken. Hudaý ursa o wagtga diýip urak dedi go, men tirligim durus. Значит, meniki durus dep janda esepdiýinler bar eken. Sonda Hazreti Ömer taň galyp suraýdy anadan. Sonda diýdi, sen o wagtga şeýin Allah Taala peşenengden bir sajda kılıwy näsip kılmadymy diýdi. O wagtga diýin bir mertebe sajda kılgan joksunba diýdi. Jumada, ayt namazda mysal. Ol Jumabay aytbaylarynda jakşy eken go. Ötkeni sajdaga tiýip atyrda peşenes. Allah näsip kılsa aytbay Jumabay bolatda, Jumabayň kündük bolup ketdi. 5 wagtda. Bobatyr go sonday. Ana gana aytdy, sen ömrüňde peşenengde Allah näsip kılmadymy sajda kılıpga diýdi. Ey men ýalam namaz okup jumuşum bari oňdan gelip turgoy. Uratyn Hudaý o wagtga diýdi, urat näde go depdi da. Süýtse sagan sajda kıldy Allah näsip kılmadymy dese, jok näsip kılgan jok dese. Budan artık Hudaý eni seni kaýtyp ursun depdi da. Boldy endi urmaýdy eni seni. Budan artık kaýtyp ursun endi. Peşineň sajdaga tiýmese, Allahny tanymasaň,